Azat şol men paylaşan 2 sanak videom vardır şu sahypamda. 2 sanak dogony bir güne basyrly diýip, ine Azat aganyň dogonlary şolar. Azat aga aýdy beriň, siz dinläp otyrs. Ben şunu şimdi görüyorum kahraman arkada kahraman derdarımı yine ulu haşlamam da yani kanuna layık getirmek işin üstünden hiç arı şikayet edip olmayadı. Yine şu 2020 yılın sen çevrayının 27'sinden 28'ine geçilen ücreti nereli adam tarafından bizim gelinimiz ne Şeyhi Batırlığa ödül nereli adam tarafından boğulup öldürülüp. Onun 28'ine yıldan gelen sen çevrayının 28'ine yıldan gelen polisya hukuk işgärleri ücret vermişler geçirenlerine Şeyhi 6 ay yüzlenip öýüňde näme var näme ýok diýip birlerine öýünün çıkarın kokop açtığın gözüne 80 milyon pulunun yokluğu. Bu bir sarımdırın öýün o gapsynyň bir gapsyny açar 3 halka açarlygyň yokluğu totada ma'lum boldy, yüze çykdy. Şeyhi Batırlyğa öder pul bilen 80 milyon öýün çalkaçar öldürilenini aýan boldy. Derneğin başyny 4-5 boğulun boyun alanlarına Tırlığa öderden öldürüp boyun alanlarına. Yine bunlar sonra bir de inandıracak boldy. Bizim şey deydi, pul bilen açar çıkmasa bizi düşmanımız ne dedim. Bizi bir güne adam bastırmanı bir guzdamı satana biz diğerlere düşman kazanacak ya dedik. Şeytir 45 yıllar para pul bilen açar özak dediler. Gelinimden ölümüne sebep bolan. Yine ondan sonra benim de şu vadet şeyler dedim. Pul bilen açar taflanak deyip yukarı değişli çakıyıp bilen attayıp arda yazdım. Sumatet şeyler gelinimden ölümüne sebep bolan 80 mantları öykü şalkalçayı taflanak cenayet yüze çıkanak deyip arda yazdım. Arda yazdım da o zaman Alikan doğrulan üstünden üst başladılar bula. Bir şeyhip aşırdırdı, bir şeyhip meyat ikisini tütemez adına boyununa koydular bula. Prokuraturanın işgali, polisiyanın işgalleri. Yine sonra tüteme koyduğunuz zaman benim şey dedim, oğullu dedim. Sıfırlan aşağı çıkmasa değil, ne adam boyunu alsa alıverdim, bir güne adam bastıracak ya deyip. Bunlar ne ahili teklif etmişler, ne açar yalvarıp ayttık. Siz deydik, bir soparal vurup korlak görmeyen bir güne sıfırlan aşağı çıkmasa bir bastıracak ya güne adam deyip dedi. Yine ondan sonra kütüğün Murakhan boyunal benim şey dedim, polisiyan prokuraturanın işgallerinin üzerine. Siz dedim, yaşurlu dedim. Siz ne doğunum dedim, boynu alyan mı olsa dedim. Bana pullen aşağı çıkarıp vermeyin, doğunumda aksit veren ecemem olsa dedim. Şolara dedim, ağır ceza verin ecemem olsa dedim. Yöne pullen aşağı çıkarıp bana dakazına dövme verin dedim. Sonra Balkan Uğra'cın prokuraturanı kakadan aman Uğra'cın cenayet işler önce orunmadılar. Ali maksatla 100 bin sataşanda şey deydi. Azat dedim, ben neydi sana cenayeti sonuna çelerler, ben sana deydi, 80 maç 3 halka sana doğurluğuna da kaz netipler yanına sana deydi. Yine derinin ahırına çeler, hiç pulum tapılmadı, açarım tapılmadı. Sonra Aliyif maksat benim ulayarlığın nur ve ölüne ikili, maksatla satası yördüydüm, mesela doğurluğuna gecen etmeden düzüme çıkıp vereyim neydi. Maksat Aliyif ulayarlığına akıdıp, yankı 4 bol sataşalarını 2 doğunum ağlaya ekili. Biriye urup öldürüp var ya diye, biz neyse aydiyat bize diye ınınına akla diye. Sonra Aliyif maksat neyme diye, cenayet işler oyuncu balkonuna prokuraturan orunması, size haramzade aydıp öğretilmedim deyip, ayarlığının gözünün ağrına dıda yaradı haramzade, bazcinsken, maseseri. O doğunusken kanzırım var, biç. Adada, bıra, sevun men gayrat edin. Şol prokuraturan işgäri diýämi, size öğretilmedimi diýip? Awa, Aliyif maksat şey diye, size diye öğretilmedim şu ayarlığının gözünün ağrına var ha. Buna dıda yara bu. Yine buna diyen lazım haramlardan. Onun bir derine uçukta çeklemen şey var. Avurun maçlığı Süleyman Tanrı oluyor. Bu kör. Yani infaktın mı? Ölmesin ha. Gerek ol. Bunun diyen sözünü de ben Süleyman dedim. Birisinin kanunu zaten. Adartı söktü. 80 Mart'tan pulaşa çıkardı. Bir cinayetkar anıklat. Verin toğuşuna doğrudur diyemde. Bileme diye bizim maka. Açarılan pul hükmenler. Gitti çıkıver yaptı diye. Bunun diyen sözlerini öğren bulam. Derine uçukta çeklemen. Ona bir yankı cenayet işler olunca polisten orunmasa da qarlı çağırıyıp ve kızlar ve tıramının avurun başlığı efendilerine durdu. İki yöne Pirs ağızdan yine bir avuru çuvatında maççıyla gidiyordu. Bir de ova var. Şeyhi Bayram dediğim mi da ova diye yaşayan. Şeyhi Bayram da yürüdü altın diye üç çuluğun diyen yeri var. Ekinin maçına son görketlerine bir de diye.
Bu da o da Malakan bayram arsa 3 yılın yerini örköde yani. Benim bayram. Onun sotadı geçenmez durdu zana diye polisle bölümüne zanadı. Yani emin firmanız gitmiştirene başlık diye sotadı diye pullen aksar bağdı sotadı diye. Mikrofona çıkıp da şey diye geçenmez durdu. Ova. Onun bu da şey diye haram vardı diye qarlı çarıkla ya cenayet işleri olmadı. Yanında kim durduğunu biliyor musun diye haram vardı diye. Bu da alıp mikrofonu süre qarlı çarıkla şey diye kimime bayramı var sen ne o gayrada çakmadı otur diye. Bu da onun Naşmut'tan 2 yıl 40 geleli şey diye. Qarlı çarıkla cenayet işleri olmadı. Bayram diye mena seni vuramak, senin beni vuramak diye. Şey kan o da süre adadı da ait diye men adım adadı o var kısıtlayan. O da götürürsünüz cüzü tırıyorlar diye gümün çeken haramlardan diye. Bana şey ki hayvada fikirleri haramlardı. Qarlı çarıkla diyen vardı ne de ki bana. Polis yani cenayet işleri olmadı. Şu vaqtda mı işleýärmi? Ve sonunda bir başvurtlar. Garly çaryp şu vaqtda mı ipede işleýärmi? Ay bilemem men onların näme çok. Bam yok, yana olayda baktı işte cenayet işleri olmadı bu olay polisiýam. Balkan welaýatynyň dogry dälmi? Awa Balkan welaýaty. Indi sonda bir döwlet başwurtkaty döwlet aman murasty birler bir dermün bölümüň başlygy. Sonra men iki dogalym getirip men sonra maňa şeýdi döwlet aman murasty futnamalarym ýetdi. Döwlet aman murastynyň dedim ýygyna futnamalar hemme yalan dedim. Döwlet ädimat maňa dedim problem açaroklu dedim. Döwlet aman murastyny dedim. Men hakyky cenayetçi maňa dedim var göwmek bozuk seygen mumatly göwümi çarkar gortawly dedim. Ine hakyky cenayetler ýüze çykýar dedim. O da şey diye maňa näme diye döwlet aman muratyny dedim bak. Bula diye 3 ol öldürtdirle diye şoň diye birine goý bermedimi? Goý bermelem diye maslahat etmedi. Bu diýen berýän zorunly üçin many düşünýärmiň? Hey, adam öldürülen goý berlermi? Bir wofş äsgermedi bula bara. Görmedi urna. Diýär sözüm zaman. Hey, adam öldürülen goý berlermi? Ada bir daha sorajak. Ýadyňyza düşýän. Aw sonra näme gör? Siz ýadyňyza düşýän bolsa siz maňa aýdypdyňyz hatda sesse polisiýa işgärleri 10-njy klas gyzyny zorlaryn diýip gyzy oglun agam ogluma şarşy. Ine iki dogalym näme etdi bura? Aşurdurdy bara. Başly 45 gün boýnalmady. Agam bir gedem wagt boýundy. Agyryny sikemezi damarym getirip bara. Näme etdiler? Ulugly Şah Merdani, Süleýmany geldejem getirip gözüňe vurdular. Ora agamda zıdaman var men maşgalama dermem bolmady men yetmedi işmem men boýnap denip ine şeýdip mecbur ýagdaýda boýnaldylar. Başda geldejem şunu sakladylar. Ultar edeceğim. Son 6 gün, son 30 günle sakladı boyunu açılmadı diye polisiýa gılyratýan polisiýa derhowly 30 günle son saklap iýce saat şöyle 4 garymly gyzyn oýuna çökýärdi. Ine sonradan şu gyzy bilen mara men boyum stadiony ýaşawan şu gyzy oýar stadiony ertesi gyzy da geleceğim alakany näme gyzyn oýuny sürýärdi. Ine edýän wagtlary şu boyun gaçyrmak çok. Gözüňe maşgalaryny çağılan olmadyr şeýdir. O şeýden mänes durdular haramda da agam ýalaňaçlap namusly dejek bolýar. 229 diýär agamy. Sen boyun alýan alaňak sen almadan aldyralmadan aýypar ene diýerlerdi. Ine en sonunda iki dogalmy gedip galany cenayeti goýarlar ortada pullan açaýarlar bolar. Ine lekin bir günek dogalny abaqtdan mahrum etmişdir akany. Ine eden zatları. Bir şeyle inanmayan pullan açar kim? Pullan açar çıkmadı. Bir hiç adam inanmayan. Bir adam bastıracak da bir de düşman kazanacak da diye oturduk. İnsanı pullan açar ortadan ayıran kanın iki doğulmalı da uğraştı. Hiç eliyiz yok. Sibiyal yok. O şeyhim altıva eminin psikolojim ya gelin adam. Sen ata yerine oturdu tika yağlı tika faiz pazar gitti. Onun alakanları hiç iyi soğuk alaka devletin ayırına beklerler. Ona inan. Buna malakanı. Yine bir daha da etçek. Yani o şey amortisini aýdypsyňyz, köşkede gitjek bolýaňyz. Hatta barpsyňyzdam köşkeme wideolaryny paýlaşdym, proses edeňiz. Indi siz yo, biz köşke wada indi göýüren oklar diýip aýtdyňyz. Ordan postdan geçiren oklar suratyny. Şo wagt barda birazjyk giňişlik aýdyp berseňiz. Ine bir sonra var, arka
Ondan kahraman arkadamı bir näse degişi bolbaşlana ýokary polisde bir protokol bir näse arda ýazdy. Enes birinji 23-ge ondan bir ýokary kadedin başı goşma tutsun edip derme gaýtarpara. Balkan welaýaty gaýtarpa täze dergeme tutjun. Onu täzen derňärlerini derdis meclisden gojaýyp atajan serdar prokuror tülşat derme walpdylar. Bizim şey dedi o kahraman arkadamı önemli ödesi kanun esasında adalet goýuňsyz dedim. Näme üçin kahraman arkadam alyp barýan siýasatlaryna garşy diýýär. Hani döwlet adam üçin çygarmyly var dedim. Näme üçin siz äsiriň wagtyny bildim. Siz kanun esasında adalet goýuňsyz diýýän işiniňizde näme alamatyň badygyny bilýänmi ýoldaş? Tülçüle diýerdim mesela ogullara. Onu bilen ağa, hadi o kıyıcıdan işin işler hani yine şu Brian dowamını 4. aprel günü so iş yaptılar bula. So 4. aprel günü sonra o var yan aydanıp yan öz işlem olur. So bunu getirdi bir nemin belli var şeyhi beşim diye. Şeyhi var basur beş var namazı geldi. So 3. aprel günü so çağır yarı yaklaştan prokuror derdis meclisine gojaýyp atajan serdar polisler çağırýar. Bularym 4. aprel gecesine goýberýär. Bu da gelin şonu çeýdi, gelinimde bartuly. Siz arda ýatsaňyz da endi owadan ne kawp çykarýar. Bu da ýerde 4. aprel günü var. Benim bir ýuna başçak diýär, bu da 3 saat sirke şuşa diýär dukandan. Bu da şoň ikindin ara 2 saatny çatan bu da jany sirke şuşa jany katletdi abi. Burada psihiktadan korkulduğunu da prokurorun kılçılıyor. Yine, bula ne demeye, bir kara, bir üstünün kan konu tapılma üstünü yeni bir yerimiz öldürdü bula. Bir haram vadalı. Bu edemezdir, bulur yalıktı. Bizim semyamız hop dargattılı bula. Yine sonundan sonra aynı ekin. 2021 yılın demesiniz, yankı suudu ol yankı mayınla. Onun bir Balkan welaýatynyň kadedin birinji sererinde var nemeyende. Tagan Mehmet o 23 ýyl berdi. Birinji zormady. Onu ikinji zormady hamyerliklerden zeretdi. Yani suutdu. İkisini diýdi o ýoldaş kaded. Siz diýdim bir gün adam masyan han turlun açar çıkarın şonu hakyky jenaýetlerden biz hop hiç kim dinlemä o. O birinji onu bir kadetde bir tamakin bolupsylar. Adil kadetde bir kanuny adalet goýardy. Ýok o gaýtan tersine ekena. Gaýtan polis prokuratury birini halkol öz eden işlerini götürüp ýatýan ekena bular. Bir soň bulardyň düşün kaldyga bular. Sonra da ýolda aýdyr. Biriniň arkasyny ýapmagyny gowarýarlar. Bu birinji gedekde mundan öňem şey diýip bara bir näçe parşaýat bolup polisiýa sistemada indi biriniň arkasyny ýapýarlar. Aýçak bolýanda adam. Onu men şey diýdim. Aýdyr. Sonra şeydim altı değil. Yine tarihin Tagan Mehmet sizi bir gün adam var ya ben maçlaran pullen atır için öldürdü. İki doğulum din ağla oturdu birinci soğudumda. Yapık yağdaydı virüs ya da beş arası var siz o neftadak. Sonra yapık yağdaydı der ettiler. Sonra ülkenin haramladı Hacı Khan mı avurun işgari. Bir suuda katlaş oturun etkene taze dişine. İki doğulum gözünü ağrı doğulun advokatla şey diye. 3 tane advokatım diye. Burada kim diyene Tagan Mehmet'i bize tanımak diye. O gördük Hacı Khan etkene o doğulunu opera amaçlı mekamilen Hacı Khan gibi işletme korkulu. Sen akkade sen plan edin. O suuda katlaş oturun etkene. Hacı Khan var ha. Hacı Khan var ha. Suuda katlaş korkulu oturun etkene doğulunu. Akkade damatını yapar. Yine mın eksperimenti görmeyen bir haramdadır etkiyanatı. Bulur ya alıp da aklıdır. Çok olmadı. Hacı Khan hem iş varsa suuttu. Gözü bir eksperimentleri. Onu yukarı kadet. Aydın. İyin gıdıklı mameyende bilýän mi haçanda plany tutully gelin boyuna goýun diýende şol boyuna alyň zat ediň diýip sizem şo taýda aýtdyňyz aýny bir gün adam basyrjak gelip ondan soň siziň sağlaňyzy tutup basmagy bilýärmi näýeli? Siziň gumany taraňyzy görkezýärsiz ýa adalatly tarapda adalatly bir netije çykmagy garaşdyňyz ýöne bular bolsa diýen bolmaly, diýä bolýar ýa-da adalat isleýän bolsa onda men sen ýakyny hassarym basaýyn kanunam görüşimiz ýalak soda ane şonetdir soda. Ofşy bir äskirmiz aýdan ýaşetden çağıramy.
Ähir en soňra şu 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň 30-yna saat 6:00 bar. Hemen Balkanava şäheriniň kapasasy bar. Sonra öýberdiler. Eýdi dekabrın 30-yny saat 6:00 kapatadan çykardylar abi. Dogorlamy. Birinci kare işi deredilerine. O ikinci kare ýylda Merdan Hamilli töretdi. Merdan 6-7 ýyl ötdi. Bir hepdädi. Merdan Hamilli. Men orta çykmaýdym. Bilen gerlime pullan açyrdan pul çykmady bir diýula. Adam masyany, yani bir hakyky jenaatda şu çykdy anyklanýar şo diýjek. O da dinläne Hamilli ben Merdanam. Hiç şey dogorlanda bizde diýula wasýany bizde. İki tane hükümma balkon uğraştı. İkisinde de boynanan dogorlum. Hükümde de yadıgılı boynam jöle qarıp çykmady adyny yalan tutnamylar polisiýa prokuratura gary şoňuň işine kan uğraşdyr borly. Başga hiç çykargyny bulmaz sebäpler. Sebäpler jenaýet 2 kaýa çekenden var, kaýa uğraşakan pulunu açar çykmady alakany iki dogorlukdan boynaklar kan uğraşyp gördü. Sonra kamerlerden sonra verdi. O avurun var. Jeli var ya. Geçenler sordu dedim ama bacıyken aramladı. Kanun vatandaşın terörist var mı? Bir sonra verdi. Yoldaş Etin Mehmet han pulunu açar dedi. Han pulunu açar talep etti dedi. Kamerli nereden? Ne etti pulunu açar? Bu da edem de boynaldı dedi. Ne etti boynaldırdın? O karamada taşımalı tura. Giplem yani. Yani sonra var. İzine ekspertin polisan kaverli. Ne hani elgiydi. Näme siviyar, näme var dedi. O da hiç tat yok dedi. Onun hemşin bular bastınız dedi. O da menne bilem aktı. Onu bir ekspertide dedi. Sen hemşin men 220 toğudup kendimden yaralardan doğrup gelmedin ha sen dedi ekspertide. Doğrulum. İzer kara meskelerdi. Benim dedim dedim. Ağaman siz durubek bula dedim. Sarıldı bula hem prokuratura tarafı iş diye bula dedim. Şu prokuratura näme ýazdysa şonu ýazdy, oturdy, diye, sıçyaşla dedim ben. O da tutuyaptı. Ekspertizm kıvara. Tutuyaptı. Ancak o opsi Sandra uçuptu. Mesela ayıptı da bilen size çalıver bu var dedim. Ekspertizm var sen sorun yalan etken doğru mu dedim. He. Siz yalan tutmamı yığınadınız dedim. Hiç şey kabat gelen dedim. Siz cenayeti ubisva hiç kabat gelen. Dini teyzemin mantığı önkü çalkal aşar çıktı. Yine hakiki cenayetler yüzü çıkıyor. Yoldaş kan evliydi ya. Dinleyemek. Yine ulağıma 21 yıl. Sineyime de 20 yıl verdi. Yine şondan çıkıp tarikat soğuttuğunu hemen düşüp yankı video şu. Yine şu kimse soğuttuğu yılını açırdılar. Bravo çık. Benim hakikaten mi olsa dedim hangi nereden dedim. Şunlar dakazını etip yüzüne koyup bileceğimiz pulunu açar çıkar dedim. Ben şunlara 23'te dedim sen bana 50 versen şunlara dedim. Ben dedim çıkıda ondan geçecek dedim. Siz eden mi olsa dedim. Siz adamlar bir günah var soğutuyorsunuz siz bileceğim olsa dedim. Yani hiç dedim ne yapmalı. Yani ondan sonra ne karşımda öyle polisler yediniz adayarını oydular. Ben karşıma 24 saatte benim karşımda oydular. Ben karşımda karıgul 2 kaptan kızım oturdu. Hiç yana çıkarım hani. Diyice kaçık etsem de şu kıllarıma da kaçık gideyim. Niye etsem şiidim de polisler yediniz adayarını yerine ılgak böyle. Näme üçin şular sizin 24 saatlap 7-nji adzyl gapyňyda gabul et koýdular. Şonu aýtsaňyz. Son ne hemşireler çok yaşla yetiramasın diye şurada bak diye. Siz köşke tarapky Yine biz onu posta sakladyp izinden gaýtardylar. Awwa, şonu şu yankı beren sonra şu arkama arkadağı yerimiz bir 38 mi 48 saat biz otada var. Bundan var giyce bittik 3. Yine Prada'sı var göz yaşı. Yine de Siena'sı var. Son içine sığanlarla sığdık. Giyce saat 2 diyoruz şundan var. 20'de şundan polisle gayda 23 bakladılar. Var akalın demesinden çıkıp poğusunun arkasından çıkıp var. Dağardana vardık. Dağardana varamıza bardık. Poğusu yaptılar öğümüzü. Dağardan poğusun çıkan bir yan yaptılar. Benim poğusun taşına abız noymaz büyük çaldılar. Sonra geçip kurdum. Bundan vardığımda Tokvan'ın poğusunu yaptılar. Yani videomda vardı Tokvan'ın poğusunu yapıp öğümüzde maşyenimizi de abız noy yaptılar. Benim sağlar şurada partilerden baydarallah dedim. Kıyırıştan yöreberim dedim. Var aşağıda var dedim. So yankı video şu. Tokvan'ın poğusunu yapıp so videodan şu aşağıda sağlar var yörep başlamız o. Benim 2 maşin alakan trotu yörep onunla bar çağlar mindirdi bardım koyukçadan
Olsa Aba. mun barzam 2 kaptır şu bir yanım yaptırlar abla. 2 kaptanım yaptırlar. Täherden nasanet diýiz. Ha? Köşke çek golunuz köşke goýbermediler. Awul köş vurjak bir agyr ýerejimiz ýok. Näme diýdi? Arış gaýdymyz diňden aýak. Dewişli bolsalar bir näse ardy ýazdyk, hiç hukuklamy goran akly. Ona ahyrynda bir iläsiz bir köşke vurup ýaryp ýermekçi bolduk dedi. Bizim niýetimiz o boldy. Bizim hiç arış gaýny şu ýerine duram, şu köşke bir tutulup hemme soziala baranlar. Aşgabatda bir başlyk bolsa şu ýaşatar. Şu köşüň ýygy şu bir rahma arkadan oturýan köşüň ýygyny näçe dursa da bir. Üç ýyl da bir. Gördüm. Şu köşke bolup bir waka случай. Men ýany onu maňardy, onu sen onu narýat goýduram da şu onu men kaçyp gitýän Tataşýanaňda kawulxanalaryna barýar. Pasport var sana gün aýtja satja. Mine Abbasiyel Aşgabatda tutun aktýan. Aşgabatdan 100 sapar tutup getirdiler beni. Aşgabatdan tutjaly ha. Kızlar olan awurlara ben kurmuğu öte kuruktuna deftan awurlara götürýärler beni. Men gülüm soňa süýekde ýaşapýan. Men gülüm soňa alyp boldy. Oğlan näme çekdi? Biz näme dedi? Biz bir güne bir ýokardan komanda beredim şo gitmeli bolýar diýe. Benim düşünýän eden. Oğlan diýen Urluğa diýen menem rahatda düşünýän näme diýen? Ola bir güne. Olar ýokardan zadany bere saklamaly ýa. Bolluk tordy. Şota ýetirmeli Aşgabatda dalmaly. Mene opç gymlatmaly. Näçe da tutdular mene. Mene ýağdadım. Dogry maýsam, mara hakyk men giden ýol kyrma aýtjakym diýip bir nerim oýnap ömrümiň geň ýaşyny kesdi bula. Yaragsız ölmem. Ömrümiň geň ýaşyny kesdi. Adam şeýi. Vatandaşlar, görýän bolsaňyz adamlaga öz hak we hukuky üçin iki doganyň bir güne basylanyny bilip, şolar üçin göreşýär, jany ortak goýýar. Azadaga hatda var ýerde şu mesele diýe Türkmenistanyň içine çözülmese daşary ýurtdaky jurnalistlerine zatlardan kömek etmeýän hiç açan ýaýdanmaýan sebäbi iki sany dogany bir güne basyly we şonuň üçin şu taýdan degişli ýol başçylara seslenýär. Erde Azadaganyň meselesini täzeden jylany açyp kontrol etmeseňiz bu meseleni halkara guramalar bilen 100% işleşekdigini habar berýär we Azadaga soňga çeni gitjekdir. Sebäbi Azadaganyň iki sany bir güne dogany türmede otyr. Bolam size habar bolsun. Sebäbi men böyle kahraman arkada altyapdarym bula watanyny halkyny gözüniň aldyna ýaşyldygym taqdim edip watanyny halkyna belen terkede başymy ulluga diýen kasam anstyledy. Men şurada var, şular yalançy ýol başlary özüm utanýany baramda. Pasport kabul etişime var ýani. Ýaşuly. Men senin üçin sapat ataşyp dursum diýen. Bir ulluga diýip adam. Sen näme üçin bir geýýän eşigde näme üçin alamatyny bilmeýäňiz? Näme üçin biziň hukuklamy gorumaýar? Ýaşuly. Men elli safar geldim sakyň. Kaçyp gordan edýän ýerimde adamly özüňden bilýäňiz o zatlary. Näme üçin arkadaky gahrymanlardan alyp barýar ýa-da garşy diýýäňiz diýär. Arkadaky gahrymanlardan ýer giýjegini gyýryp otýar aýatdan hukuklaryny goramaly. Emmer nimelerini goramasyz aýdyp otýar. Näme üçin biz bu söýgül watandy kemsindirýäňiz arkadaky gahrymanlaryň saýasynda näme üçin bir kemsindirýäňiz diýär. Siz beýtmäň da diýär. Aýda ul ýokarda ýol başlaryň dykkatyny ýetirip ugratyp berýär bolly. Hemmesi bir ýyl götürme oraya. İçerişlerin programını ýaňy gördüm. Pasport programyny gördüm. Hukuk kadetin programyny gördüm. Adalet ministrine gördüm. Meclisin programyna gördüm. 2 safar gördüm. Siz meclisin dinçil çykarýan kanunyny hiç goranak dedi meclisdekiler. Siz näme üçin arkadaky serdany ýetip bermeýäňiz? Sizin kanunyny gorunmaýan sebäpledim. Arkadaky serdany ýetirmek bazen 2 safar arly uratdym dedim. Näme üçin kanunyň üstüne gelişli ýol başly gorumasy tevelap ýöre dedim. Siz näme üçin hakyňyz bar sizin kanunyň gelişli ýol başly goranak dedim. İşiniň orman wezipeden hyýanat peýda sizin kanunyň üstüne tevelap ýöre dedim. Näme üçin diýýär? 6-7 san deputat geldi. Näme üçin diýýär o siz dedim. Siz arkadaky gahrymanlardan siýasatyna garşy edip berýär dedim. Men götüm hiç kanuny laýyk getirilen işimiň arış gaýet bolýan dedi. Men awuzdan satsak dedim ben dedim. Men ağlayan bolsam dedim da şumatdan dedim şu maňa oturan ağlayan bolsam ben dedim.
ömürlük durmaya basın diýen. Hemmesi özüni teklip edýän. Men arlayamadım ömürlük durmaya basın diýen. Men size tayyar diýen men. Ýaşulla diýen. Hiç hakikaten haklı. Diller sonra baba bedot yüremedi. Hiç yıl cevap verden aklıma. Ýaşulla men götüm bokkoza mes gapyny takıp gelmeýän senin gapyňda diýen. Şoňa düşünün diýene bir gaýrat edin diýär bar ýa-mı? Nuhya ýok, peýda ýok. Türkü, sebäbi Hakykatdan Aýdy. vatandaşlar şu adamlar bara şu maşgala köşke var bir maşgala bilen çağılar bilen dağıtlar bilen gidip köşke proseslerden maşgala o sebäbi sesini eşdirjek bolýar. Bu adamlar ýerde günäkar bolsa barıp etmede şu dağıtlar o birazjyk bir logik pikir edelim. Yo, menem aýdýana, hiç kanuny rahatçylygyny şunu arzyp, emme arlanma, ýadan arlanma, güýjümi sana götürmäne. Akma arkada ferdam ýadan arlanmara alıp şeýtan awan emme. Hemmesi işe gatnaşama şeýle derine organ hukukara diýerim, atlandyp geden. Mezgide de atlandyp geden. Akma arkada ine siýasatyna garşy edip görün ýol başlaýar diýip atlandyp geden. Hemme arlamda da var. Arlamda ýadan arkamyzda arkada siýlemedi imandan wujdanyny bir gaýratlar diýen. Kanuny siýlemedi, kanun varsa watan önüge. Edi arkadaam anan koyun wezipelerini doğru yerine getirmäni. İşten oňormany, wezipelerini hyýanat peýdalanyp, başga tutnamy bolmasa gelinle görünmese bunu sejgenuma öýüňi çalkar ortadan at iki dogan biýuna azatdan mahrum eden. Kafamız antçan yol başlar bizim vatanımızdan fasad etdiler. Arramda ýazýan öldüm görkler. Hemmesini yekik arramda var. Şiýhizden derin orun hukukara düşen arramda oturdyan. Akıma arkadağıma da ýazýan, arkada azerdarma da mecliste de içeri işler baş prokuratura adalet ministrini hemmesini argıda oturdyan şulary. Ine şula akıma arkada azerdarma siýasatna garşy görün kanun var, vatan yönüm, terörist imanımızdan, vicdansızlığı bizim vatanımızdan da takdir. Yeğen eşitlerin hem alamasının bazığından hayvanın keder hayretini dibemeyeceğiz arvamda. Sonra indi yersakın şu... Men size bir teklif berýän adadaga. Şu wagt siz Gahrman arkadaga we Gahrman arkadagy Serdar arada ýazyňyz. Endi şu wagt men size ýene bir arada ýazma teklif edýän. Gahrman arkadaga Gahrman arkadagy Serdara, Gahrmanly arkadagy Serdara, Gahrman arkadagy Serdara Kerime de. Belki şonu sesiňiz eşitirler diýip pikir edýän. Yo, men ardam gidiyorçy, men her aýda bizim ardam gidiyorçy. Gahrman arkadagy Serdarmy, ýene şer ardam ýatyramda. Onu bir halk maslahatynyň kabul etişligine bardım men. Gahrman arkadamla hiç sataşıp bolmam kadim kömekçi baba aýtbaka sonra baramda ber aşağınaky ardam arkalyna bir ýetirer dedi. Halk maslahaty. Halk maslahaty malakana prokuratura getirýär. Bir dedim Gahrman arkadamyna meclisde oturabız ýol başdy dedim gaýrat etdim men Gahrman arkadamyna sataşsak men ýa. 100 diýen. Ýol Gahrman arkadamyna diýdim, arkada Serdarmy diýdim. 100 kabul etmek barada bar ha. 100. Hemmesi ardı yazdım. Aw 100 kabul etmek barada. Belki inşallah ne? Ne? Bizim ardı edýäs şu sizin çözülsün diye. Şu ardı yazdım men o da var. Hemme yazdım 100 kabul etmek şeýle diýip bara. Hiç kim jogap berýär. Ýöne sizin hatyňyz, ýaşuly sizin hatyňyz bar ha. Hatyňyz welaýetden kän giden nokta men şonu bilýän. Prezident ýazan hatyňyz welaýete bar. Yo, en aşgawattym. Prokuratura jogap berýär. Balkın vilayetinin hakimliği ormanda jogap berýär bana. Ben adam berip oturjak hemen olatda kim jogap berýär mara? Biz arkada Serdarman hatasdan mara men. Bir bolan eden wagtym aýtjak adam gaçkän nädi? Doğrudur. Burası bara vatanını siýlemejek bolsa, arkada Gahrman arkada Serdarman anan toýma diýip doğru ýerine ýetirmejek bolsa, vatanymyzyň kafamyz ançyla halkynyň hukuklaryny goramajak bolsa bir ýol başdan näme üçin oturman bilen aslında. Men hakly. Hakly meten akmajak. Adada vatan bolma ýerde halkyny syýlamayan adam vatan näde söýsün o? Hemme zat birinji adamdan başlanýar. Birinji adamy söýmeli. O adamy söýmeli. Adam topragy söýretýänmi? O adam diýilende janlar bir demalýar etýär. Yani bir dir adamy hürmet koymayan toprağını da sylar etýänmi? Ya
deňizi, topragy söýür etýän hiç kelek söýmede bir janyny hormat. Yo, şoň üçin öz sevgili wagtlaryňda hökmen kanunydan kepidenden ölmeli, men goranjak bolmaly. Birinji açar. Onam ýene bir zat edin. Hiç wagtlaryny hiç ýerde dünýäň üzerine türkmenler öz wagtlaryny hiç wagt ýamallamak bolmaýar. Öz topragyň ene dogan topragyň ol wagtlaryň. Dogrymy? Hiç o nemet bolmaýar zady bar. On günäsi ýok o wagtlaryň. Toprak bilen wagtlaryň günäsi ýok. Ya men bolýan şol organ işgärleri, şolar bar-da men gurläp otyryn. Şolar watan. Bilýän, o zady bar. Toprak bilen wagtlaryň hiç günäsi ýok bular. Mun kim edýär? Döwlet ýolbaşçylygy otyryn, arkadaşlar, azamlar, anamla ýa-da ine şolon ýerde oturanlar bir. Birinçi şolar düzlemeli. Birinçi şolar düzlense kanunun adalet ýerini durýar. Hemme zat. Doğru etýäňiz. Onun için hemme asasan ayan mı diýip, taýda watandan toprak günäsi ýok. Onu adamlar bolar. Şu döwlet başyna oturan adamlar bar ene. Kanundan adalet şäherlikde jogap duran bolsa, bundan halk nära bolmaýar hiç wagt. Men pikirime şeýle. Men şu öz içinde oturmam, hukukdan gorajak ben sevedenýän bolanar. Hiç kim yerini değişiyor bolsa, yerini etirnap. Sen arkada gahmadan tataşlar, men şu zadyň yerini etiriljek men bilýär şu zady. 100% bilýän zady. Men o zady. Agam. Ya bula Men düşündüm indi aýdyň hemme zadyny da. Men ýoş-ýoşdan ýapaýynna sebäbi siz aýtdyňyz da hemme zady. İnşallah belki Allah Teala yüreklerine rehim salsan belki siz şu işini dernärler ve adaletli bir çözgü çıkararlar. İnşallah türmede ýatar bolanyňyzdan tizlik bilen maşgul. 14 sanak çağa yetim galy diýdiňiz, doğru? 14 sanak çağa. 14 çağa yetim galy. Ýaman gyn o da saklamak gyn bulary. 14 çağa arkadaşlar. Şu wagt 2 çağany eklemek kyn. 14 çağa var. Hem atasız bolar. 14 çağa. Baranda var, şu oturup yüzünün özlerinde yürüyün ağırtayca çağalar. Öylerine açalar yok, boş uğurda. Baranda hiç gumuluk yürüyün ağırt yüzüne çıkaycan ağırlar. 5 ýylla mero. Kaçayım metre bak. Ada. Awa kimin 20-nji ýyly orana 20 sentende nemesine geçen sentýabrda. Ona suwdurwady maýy şu maýyň ýetişinem näme bolup suwdy. Şöyle olarak, bazı kısay doğru, men ardalam doğru. Men ardalama ve YouTube'da jönde bereyni o tutun. Hem yer ardalama. Yekede ne askile. Aslında iyi edilecek zat bilýän menen bir video çekýäňiz yüzlenme edip menim şonu sahypamda paýlaşan. Tak men şu ýa-da şu efiri inşallah YouTube kanalymda. Men var. Men inem bir böyle inem semneler alt döwletin jurnalistlerine gepleşip otyn. 2020-nji ýylda men gepleşip otyn şu wagt. Ýa-da da gepleşdim ortadan bilen. Men orsetden var adamım taljak boldum. Bir topar adam. 10 nästan adam taljak boldum men. Orada var deýle hizbär çykdylar, ýetdi girip bilmediler. Yani 2024'te taljak boldum. Orada hiç yapık döwlet bolan girip bilmedi. Açık döwlet bolan bir meselede urjat girýär ýaro. Jurnalist da var, üçin advokat da var. Men tutanmar. 10 näs adam tutdum. Haýdýar hemme gast insanyň pulunu çelýärmi çelýärmidim. Bolmadı, girip bilmediler. Yoksa daşı uçtan alacak var. Çünkü bizim ýagdaýymyz gawy. Halal rahmet çektir ýagdaýymy arasynda meni ahly watanymda bolna şeýle ýüzüne aklym arkada adamı. Mallar ekran taranyan halal rahmetimiz var şey. Yekeci olmuş haram tapda gelatırlar. Yaş dermewde uruna şumadı oturmadı mesele ben anlayan mordum. Girdiğinde men ömürlük basıldı. Men ölüm teklif edýän men. Ya olur ya yalan şuarlaşlara var ya şeyde zanım ýanyada bir söýgül watanmy soňalar bir binam şuarlaşlar ýol berdi. Diýdim adalet şöňsizlik diýdim men. Pul bilen açar çykaryň siz diýdim. Dogonumda aksyp bilen hicimi moda basyň siz diýdim o. Men şoňa teklif etdim o. Ya dogonum mutum orajak bolum. Ya başga ýer mutum orajak bolmady. Bir hakyky şu pul bilen açar çykdy. Bir hakyky anyk jenayatga ýüze çykýar diýdim. Ýarlarda sonunda da bolmadı o sonra cemaatleri. En sonu näme sebäp bolduka? İki doganmy pullun açaraýarkan bir ýyla batman näme sebäp bolduka? Kimin teşine soktuka pullary? Polisiýa, prokuratura. Men şonu biljek bolýar. Şu pullun açary kimin teşine soktuka? Kan çykdy şonu biljek bolýar men. Bar pikirim şowap. Ine men.
Bu ara adada Allah Öyle rahmet adam. versin, Allah sabır Aha. versin inşallah. Men aýtdym soňga çen ýanyňdadyryn inşallah. Gowy bolar emedi. Allah Tamam. rahmet bilen. Sag bolun. Yedip o da Allah zamır yolmas bir arkada rahmat adamı bir kızan kataşayım bir arlığım şu arlayap yağdadım diyeceğim adam yaşayışta şey fikirli kaygılı yaşadı var ha sonunun başka ürün yok kan adama ben sonu bildim öyle şu adam diyeceğim şu an sen 5 yaşamak ben diyeceğim bunu dandan etken adam Hoppa ana internetten kesip uradylar. 36 minut gowy gürleşdik. Gol internetten kesip atýarlar. Vatandaşlar. Awa. Aýdy beriň vatandaşlar. Maral doňjum temaňa dair edersiň da şol efiriň bir bölegini kesip uradyrsың da, bolýarmy? Telegramyň barmy sende? Bara Telegram. Bu da idea won mara özüm ılganam yadıma düşýärdi. Şeýle bir çäresiz ılgaýardy adam bilýärmi? Taqspulloň diye barýan. Bir çäresiz hiç kim dinlemeýär aýdan zadan. Prosto köp adam bunu başyndan geçirmedi üçin ertek aýdyp berýän ýarlar. Gülkünçdür köp adamyň başyndan geçmän soň ýöne hakyky dogruda da diýär Türkmenistanda hiç bir edara hiç ile dinlemeýär şo derejede bir ýerek barsaň seni ýygnajak bolýarlar, alqaýtjak bolýarlar, haramzadalar. Adam çäresiz de görgül çäresiz hiç ile derdini dinleýän yer tapsa aýdýan zadynyň dogrudygyny bilýär, halallygyny bilýär. Ýöne bir adam dinleýän nokta bilýärmi? Awa. Haramlar. Muzaffer diye. Talip Mene efirden şu günü tuttur. Awa men efirden